Shu yo Qirg'izistonni ham qilib beraverasiz yoki O'zbekistonnikini ham, ha? Ha, siz aytgan holat Amerikanikini qilib beraman-ki. Bu kadrlarda Merkezi Aziyalı migrantlara, şol sanda Türkmenistanlılara galp dokumentleri yasap berilýändigini görýärsiniz. Yasalyan galp resmi namaların sanawına Merkezi Aziya döwletleriniň, Türkiýe, Russiýa, Ýewropa Birleşiginiň, Kanada we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň pasportlary, vizalary, oturum kartlary we sürüjülük şahadatnamalary girýär. Migrant medianın habarçylary degişli video kadrlary Russiýanyň Moskwa şäherinde galp resmi namalary oňarmak işi bilen meşgullanýan öz adyny Arslan diýip tanadan Özbegistanlydan aldy we ol bilen gürleşmegi başardy. Menga shu men o'zi O'zbekiston pasportim anaqa yo'qolib qoldi-da. Keyin men o'ylayotgandim, O'zbekiston pasporti qilsammi, boyaga yoki sizlarda yozib qo'yibdi-ku Qirg'iziston pasporti yo boshqa pasportlarda ham qanaqa pasport qilsam yaxshi ekan. Men o'zi o'yladim Qirg'iziston pasport qilib haligi prava qilib taksida ishlasammi deb o'ylayotgandim-da. Original bo'lmaydi aka, falshiviy bo'ladi. Qayerdan gitsiz qilib beraveramiz. Uni keyin melisa ushlaganda bilib qoladimi yo shunaqa o'qiyapman-da. Endi oxirigacha tekshiramasa biladi aka, original bo'lmaydi. Shu yo Qirg'izistonni ham qilib beraverasiz yoki O'zbekistonnikini ham, ha? Ha, siz aytgan holat Amerikanikini qilib beraman-ki. Pravani ham. Ha aka. Masalan Qirg'iziston pasporti bilan pravasini qilsa. Qirg'izistonda ID'si kerakmi, zagrani kerakmi? Yo'q, Qirg'izistonda ID'si ham bo'laveradi. Ikkalasi yaxshisi 20 ming rublga to'g'ri keladi aka. Prava bilan pasporti 20 mingmi? O'zbekistonnikini nima arzonroq bo'ladimi? Nima farqi bor? Bitta pasport o'zi, plastik o'zi $600 ham bor aka, Amerikaniki. Amerikanikini ham qilasizlarmi sizlar? Ha, $600 ham bor aka, plastik o'zi. Pravaga o'xshagan narsasi $600 ham. Yo'q, men O'zbekiston pasportichimi? Masalan, o'zim pasportimni shu pasportimni jo'nataman. O'zbekiston pasporti xuddi shu o'zim pasportimni qilib berishinglar qancha bo'ladi O'zbekistonniki? $400. U nimadan Qirg'izistonnikidan qimmatmi yoki zagran qimmatroq bo'ladimi? Ha, zagran qimmat yuradi akanchi. ID'si arzonroq tushadi aka. ID'chi? 10 ming. Migrant media taslamasy galp resmi namalary hödürleýänleriň hyzmatyndan peýdalanan Türkmenistanly we bu barada käbir maglumatlar bilýän migrantlar bilen gürleşmegi başardy. Olar migrantlaryň galp resmi namalary hödürleýänleriň hyzmatyndan peýdalanmagynyň sebäpleri barada gurrun berdiler. Çünkü pravan ilçhana üstünden getirecek olsam bundan gağan getirýärler. Yani ilçhana girip tidirek getirip olmam kadisem yüdüm ödem seriden yoktur. Yurdun içinde pravan satlanacak olsam 15 milyondan köp pul vermeli. Ondan sonra öğrenimi getirýän çağım taşı yurtdan getirýän çağım hem epesi pul çıkýar. Onun için hem galp dokument keseyanlara yututma bolýas. İlçhanalar yerlikde öde iş neseler böyle adamları yututmazlam. Bunun zatları gelip bolmaz yönü ilçhana öz işini eden o. Indi şol galp resmi namalary oňarýanlar Türkmenistanyň derdini bilýärler we şonu manipulatsiýa etýärler. Mysal üçin meniň bir tanışym universitetde şol galp Kırgızstanyň ID'sini ýasadyp şol esasyna taksicilik edip ber. Näme sebäpden? Türkmenistanyň resmi namalaryny ilçhanaň üstünden çalışmak kyn. Ukrainadaky uruşdan soň Ýewropa gelen Türkmenler ýurda dolanmak islemeýärler. Olar şol gowdurmuş üçin Ýewropada galmakçy bolup Belgiýa, Ruminiýa we başga-da şoňa menga şurtlaryň galp resmi namalaryny oňarýarlar. Indi berilen resmi namalary ulanmaklyk sebäpli bir jinayat jogapkärçiligine çekilip bilýän garamazdan adamlar şol resmi namalar ulanmagy isleýär bar. Bir ay mundan öň geçiren jurnalistik dernegiň netijesinde sosial torlarda galp türkmen pasportyny hödürleýänleriň üstü açylypdy. Degişli habarda Bahtiýar Berdinow Türkmenistanly migrantlaryň ýurda dolanmazlygy üçin $800.000 galp türkmen pasportlaryny satyn alýanlaryň barlygy we köplenç olaryň hilegärleriň duzagyna düşýänligi hakynda gurrun berdi. Öňki ýyllarda bilermenler migrantlara hilegärleriň eline düşüp pullaryndan mahrum bolmak howpy barada duýduruş beripdi. Migrant media galp resmi namalary sosial torlarda hödürleýänler babatyndaky meseleni izarlamagy dowam edýär.